A biziňkem geplese. Hammaňyza assalamu aleýkum. Daşoguzda bugün toý vlogy düşüremiz. Gitdik munda. Başlasyn. Ene 41-45'de. Bugün Umar ağamızı toýy. Ene. Ýagdaý full. Ýagdaý tüpeň ha. Tüpeň, tüpeň. Bugün joran toýlamyza ýagdaý. Umar ağam. Hemme zat çotki normal. Aynen aynen. Hemme zat çotki. İnanın düttüne bir bloger. Ya reklama atıp bize. Gelin göre. Onun kamerasını sürüp yaptı. Bir-biriňize odun bolup seredip duruň. Dur, başda surada seyretsinler, surada surata. Kan gözlerini açayım. Ya oradan durdular almadım. Bu yoqdan yana to'y ketyapti polni. To'y. Bir-birinize. Bir-birinize. Şu bol düşün yine onun koluna çım pıtrak bok geldi. Tabriklar. Ha, yaşlar baxtlı olsun. Yine bizim radyoyun toyunda bugün daha oynayıp biz. Yağday full, yağday full, full. Bunun sayadı. Nöz. YouTube blog uchun aytib bering. Hammaga assalomu alaykum, sog'mi yuribmisizlar, jonlaringiz sog'mi? Hamishagidek men Otabek bilasizlar. Jonlaringiz sog' bo'lsin, hamisha o'ynab kulib yuringlar. Bo'ldi. Tabriklab bering siz. Ha, dur. Aytavering. Umarbek jo'ramiz ham, e, nu yoshlar baxtli bo'lsin deymiz. Qo'shqonlari bilan qo'sha qarisin deymiz. E, indiki shu kunlar Xudoyim, indiki shu kunlar Xudoyim akizak akizak e, bola chaqalardan e, bermak nasib etsin Xudoyim. O'g'ilmi qiz bo'lsin? Ekiz olsun bir oğlan bir kız. Ha, tamam. Unda Qo'sha qo'shadan. qo'sha qo'shadan bo'lsin Xudoyim. Inshaalloh. Qanay zalni bo'shatmanglar, bolalarni shu surada tushganlaringiz. Hangi ülkesi? Umarani tabriklab bering. Umar jo'ra baxtli bo'l. Katta urishacaksan, qo'limiz bilan. Ay bola. Hali o'zgargan zot yo'q. Qidirshi bundan 99-yillardan kichik to'y bo'lgan bo'lsa, shu to'y shu ne? Shu lokatsiyalar. Bir arkadan kitobxona Bahoshray. 41 45. Shunday. Katta katta rushalarlar. Harita değil miydi? Kan, kan, kan. Ne? Yo valla. Kan, kan. Farklı versek. Tabii ki. Kan qarang. Kan, mınninan bir kadr alayıq. Qaranglar. 1 2 3 degan vaqtda dangini o'chirasizlar ikki bo'l. Kattalar. Qan. Sanama vaqti. Üzerine. Bir, kan, kan. Bir, ben kamera. 1 2 3. Ya bo'ldi ya. Yerlardan bo'lib turadi ekan. Bo'ldi. Ya bo'ldi, Mana shunday yoqdaylar. Zastan mashina ketaverik. Shofyor bo'lsa ham qiyin ekan. Unda bir to'y yetib botir. Bu yoqda bizanikilar. Ana shunday yoqdaylar do'stlar. Toshovuzning to'yi hamishaki o'zgargan zot yo'q. Shu 41 45. Mana to'yni nalari. Mashinalar. Umarani tabriklab bering. Tam baxtli bo'l Umar. To'yingda yur, Medina beshik to'yingda yuradi. Shunday ba'zilar ham kelyaptilar. Ana shunday berli to'ylar Toshovuzni. O'zgargan zot yo'q. Hamisha kishi Mana olimim uzoqlatib beray u yerda o'zi. Indiki lokatsiya Abdikaris. Bu yerda salona kiradi ekanlar shunday. Maşallah. Salonda yani giyimini giyinib, zat etib salom beradilar xo'p. Ana shunday nega. Bu yerda ikki bola. Bir bor. Qanaqa o'tib o'tirmay qizlar bordir deb hozir ko'rsak. Yo'qmi ekan? Yo'q ekan. Уже video tushirmaganim ham 3 yil bo'libdi, na qo'llar chiqishi bo'pti. Voy voy ey. Voy voy ey. Hozir Voy. O'zimiz qo'yamiz suvlarni. Biz Opel mindirib boqib, pechkani ishlatib qo'yaman. Suvni deyman aslan. O'zimiz qo'ya qo'ymalı deyman suvni. Bel bag başlady. Bar bar. Bering şu adam beşik bar ekan birgani ber. Durali. İçinde bor, ha, jo'rab, jo'rab qaramaydi oğlum. Qaramasa chiqam o'zingda gunoh. Ha, jo'rabda qaramaydi, jo'rab. Qaramasa o'zingda gunoh. To'g'rimi? Aytib to'g'ri Jo'rab Aynen aynen karama, karamasa o'zingda gunoh to'g'rimi? O'zingda gunoh. Ha, aytib berdim, dedi O'zingda chechadi. gunoh. Ketdik. Ketdik. Qiyin ekan bu. Men bir aylanib qaytaymi sen? Zaryadым. Yerimiz bar. Yoqdan mı? Elab boshladim. Hey, sen bering. Yo'q, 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 arkadan naborot. Uylantirmadi uni. Yani ben bir saate yaramasın deb deb çekti Gelse de bir saate yaramasın deyip da yani. Ben de bu oturma. Gel gel. Bunu defne Давай, давай, давай. Endi очередь sizdami? Hava. Nima gap boshladilar? Ko'rpa bu yoqda, bu yoqqa qarab turasizlar. Ana qilib o'tirib Sizlar quloqqa qarab turasizlar. Hamishagini qiziq shunda bo'ladi ekan. To'yni eng qiziqli yeri ina. Ne bu şey turibdi? Sen ham sizil kuyovga Güyönü Adam şu özü. Bel bağı. Atma. Onlar ki olmaz. Sizil umar, Ye. sizil, Qaytalar. Ya hemme vaqt iştahını. Hey, men bir partidan sizil kuyovlarda ichida Yine biraz ver yaxshi. Yaxshi. Bir süzümle. Qadın Hop. Topu deyin. Aldingizmi ichindagini? Ha, ichindagini aldingizmi? Ha, bo'ldi. Ko'vishni Qismadan qarab uzat bo'lar o. Şimdi bo'ladi da bana. Irim irim. Ozgina aytmasak bo'lmaydi irim irim. Yaşına gerek mi sana ya? Hem şey bu. Sen diyor bana mı dedin buradan ya? Bähde var araba, bähde var ki. Sizinden beri koy balağa. E bereverin yaxşırak olsun balalara yaxşırak. Yetti mi onu balağa yetmedi mi? Bak, var mı? Sınmasan da. Atan ata ketdi. Azgana azgana sazgana olsun da. Olur mu? Azgana sazgana olsun diye. Yaxşı yine şu bolam. Ya köpek verin yine tuz yok kalmadı mı? Su delemeli bizimle. Aylanı yaptı gene abi. Şey değil mi? Yere bir mi dinle? Bir, iki, üç. Var, vardı mı? Ben sen Vay. Baba kalsın ki. To'yni GoPro YouTube'da paylaşaman. YouTube kanali bor. Sizi yine belki var. Şu gövdeye göre vermiyor mu? Bir zaman da çok iyi. Az bunu al kal düğüncük mübarek olsun. Ağzına vermedi. Okula tuttu bu elini. Ona vermedi. Akkurat ne? Oraya kaptanlar. Kaptanlar sizi deneyle yapmayı mi? Bunu da tuğunu ki. Şüphe etmedi. E ala bu ne? Bitti sen o. Bitti bitti ben. Sizin de emin olun, çitte durun siz. Vakt bizlerdik hazır. Yarım saat vaktimiz bu bizlerdi. Ana yakın olsun siz çözeriz. Ama tapatım mı çını? Yok, bu çını taptı. Yaman tez kapı geldi. Yok bana şişti mi? Yaman tez şişti. E, azatgan et koyuyorduk da onu. Olmasa vaqti yo'q da to'y alaka yetishmalar. Ya çeşitli ya çeşitli. Bize Bundan başka şey değil. Bola mı verir? Ne adam duyuyorum ben ligaya. Ayakta Tırnaktan bak gelsinler. Zor çıkıyor ya neden? Onu at gelmeler de orada. Farşivide. Farşivide yapıştırıp gelmeler mi? Geçiş vereyim mi? Rızkım yok ha. Geçiş vereyim mi? Az bana ne ne olur? Geçiş vereyim. Yani emel evet. Yenge çaksan eken. Ya sılabı da turbaydı yengeni. Ələm səni balıqın. Ələm Şu bala yolda orada bizerdi. Yenge sılabı dedi olsun sılabı rakmayla da. Yaş geliyle dedi. Sonra azana dım qiyinchilik etmekti. Geç barsalar. Boyun arkadan hop. He. Yeten köye verip ada veriyor oturma ki. Bize niye gelen bu dinlese o? Ikkilar, nettilar, ikkilab olib chiqdilar. Endi sizlarga gerek mi? Endi sizlarga gerek mi? Qardosh bo'ldingiz endi. Bormi ki bakalım. Ya qutargandir o. Bizi selgene selgene tüyüp koyuyor. Selgene selgene tüyüp koyuyor. Lekin buni bir rengi u chechmalardan sizlar ikki bo'lib ketdingizlar da. Главное çizmemez. Aylanmay bu. Ələm bizə köp pazara qalmasın elə çətinə bağladı. Bize Olmasa bir rengi u chechmalar Chesra. Bo'ldi mi? Zeynep, al, qaysini Qaysini aqta? Eh. Bizdan chaqiradan bo'lmadiki. Zeynep.